Siriyada 2024-nji ýylyň 7-nji dekabrynda başlanan halk ayaklanmasynda Esad rejiminiň ýykylmagy bilen Şam şäheriniň 30 kilometr uzaklygyndaky 1986-njy ýylda gurulan insan gassaphanasy hökmünde tanalýan Sednaya tutsakhanasynyň wagşylyklary bütün dünýä aýan boldy. Tutsakhana Başar Esadyň rejimine garşy bolan syýasy tutsaklaryň gynama we öldürme merkezi hökmünde tanalýar. 3 katdan ibaret bu ägirt uly binanyň ýerzemininde gyrmyzy bölüm ýerleşýär. Bu gyrmyzy bölümiň içine güneş ışıgy düşmeýä, galyň beton diwarlar bolup elektrik ışıgyň ujuýpsyz ýatlandyrmasy we gapylaryň kodly bolmagy gyrmyzy bölümiň önemli we gizlidigini görkezýär. Bu tutsakhanada rejimiň güýçleri tutsaklara zulüm, zorluk we wagşylarça gynamalara sebäp edilendigi ortağa çykdy. Bu tutsakhanada zenanlar we kiçijik çağalar hem saklanýar. 10-15-20 ýyldan bäri tutsaklykdaky zenanlar dowamly jinsi zorlamalary ýaşaýandyklary belli boldy. Bu kiçijik çağalar zenanlaryň jinsi zorlamalarynyň netijesinde doğulan. Hatta bu kiçijik çağalar hem jinsi zorlamalara sebäp edilipdirler. Bu ýerde öldürilen adamlaryň jesetleri basış, ýagny pres kuralynda 3-4 santimetr galyňlyga çelli ýenjilip, soňundan hem kislota bilen eredilýändigi subutnamalar arkaly tasdiklanyldy. Analitiklerin berýän maglumatlaryna görä, bu edici kural Rus enjamydygy tasdiklanyldy. Bu edici kuralyň göwrüminiň ullugyna tin edilse, bina guruluşy wagtynda bile gurulandygy belli bolýar. Bu faktlar tutsakhanyň proyektinde Rus döwletiniň gatnaşanlygynyň subutnamasıdyr. Tutsaklara hossarlar bilen görüşmäge ruhsat berilmeýän ekeni, para berip öz ýakynyny tutsakhanadan azatlyga çykarmak islenenleriň ýerine başga bir bendi öldürilip atlary çalşylýan ekeni, milli howpsuzlyk tarapyndan töhmet atylyp, içerik alınan insanlar wagşylarça gynalyp, para bermäge mejbur edilýär. Gynamalaryň netijesinde tutsaklar öz ýakynlaryny tanamakda hem zorluk çekýärler. Hatta aklyny ýitirenler hem köp. Sednaya tutsakhanasynyň otaklarynyň içinden rus dilinde ýazylan bellikler we Russiýada öndürilen harby ok ýarag ätýaşlyklar tapyldy. Başar Esadyň kakasy Hafiz Esadyň döwründen başlap rejimi harby taýdan gorap gelen öňki Sowet Soýuzy we şu wagtky Russiýa Federasiýasynyň izlary görüldi. Bu ýerde 30 000 insanyň öldürilendigi çak edilýär. Sednaya tutsakhanalaryndaky wagşylyklar insanlyga garşy genosiddir. Şeýle elhenç tutsakhanalaryň biri-de Türkmenistanda ýerleşýär. 2008-nji ýylda gurulup gutorulan Odan Depe atly tutsakhana Aşgabatdan Demirgazyga tarap 40 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Odan Depe'niň proyektini hödürlän Rus watandaşy Bryahina häzirki wagtda Russiýanyň Aleksina şäherinde gyzy Alessia Bryahina bilen ýaşaýar. Tutsakhanyň ilkinji başlygy bolup başyny göreden ýene-de Rus watandaşy Baybekow Rafaeldir. Saparmurat Niyazowyň bekanun prezidentligeden döwrüne syýasy we aýratyn howply jenayatçylar saklanýan ýeri diýip tanalýar. Saparmurat Niyazow, Gurbanuly Berdimuhammedow we häzirki bekanun prezident Serdar Berdimuhammedowyň terror rejimine garşylyk görkeden halkyň aýdyn gatlagy töhmet atylyp Odan Depede saklanýar. Wagşy gynamalara sebäp edilip öldürilýär. Bu insanlaryň sany barady statistika ýok. Milli Halas etiş komitetiniň Halkyň Sesi media kanalynda çykyş eden asly Eýranly Ak Atabay Odan Depede tutsaklykda 17 ýylyň dowamyna başyndan geçiren insandaşy gynamalary, mertebe dep bilenmeleri, açlygy, susuzlygy, medisina kömegiň ýoklugy, görüşmäge gelen hossarlaryna edilýän gorky, baskı barada geňişleýin gurrun berdi. Halk arasynda bu tutsakhana Dowzak Depe ady bilen tanalýar. Moskwada ýerleşýän Russiýanyň elhenç derňöw izolýatory bolan
Matroskaya teşina, Siriýadaky Sednaya we Türkmenistandaky Oğdandepe binalaryň proýekt meňdeşligi, tutsok saklanyş şertleri, insan taşly zalymlygyň meňdeşligi akyllarda soraw belgisini döredýär. Halkyň Sesi Media Türkmenistan YouTube media kanalyndaky Oğdandepede tutsokluk geçiren şaýatlaryň sözlerinden tutsoklara niýetlenen azyk önümleri, howlynyň içinde gurnalan türme we hukuk goraýjy işgärlerine degişli haýwan fermasyndaky doňuzdur goýunlara ými tökmünde berilýär we aç galýardyk. Arasy howadan dem almak üçin sakçylara pul töleýärdik. Gündelik amon tarapyndan urulmalyk üçin pul töleýärdik. Pul tölemedik günümizde otogdaky barymyz geçelge çykarylyp, yalaňaçlanyp agyr şekilde ýenjilýärdik. İzimizden görüşmäge gelen denan hossarlarymyza sakçylar tarapyndan jinsi gatnaşyk teklip edilýän ekeni. Türkmenistanda başga da bir näçe tutsakhana bar. Olaryň biri Daşowuzdaky Zenan tutsakhanasydyr. Bu ýerde zenanlara jinsi zorluk edilýändigi bilinýär. Mertebeler depgilenýär. Yalaňaç denlerine çilim basylýan ekeni. Türkmenistandaky sözde häkimetiň Oğdandepedäki tutsok saklama şertleri halkara insan hukuklarynyň jarnamasynyň 5-nji, 10-njy, 25-nji maddalaryny gödek bozýar. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny berja etmekde çetde durýar.